Idris pygambar haýýaty etýänmişdik, igne sançýanmyşdyk. Haýýatda eginbaş tikýän. Her ignäni sançanda Subhanallah diýenmiş. Asmanlarda perişdeler heýran galypdyr, eý bil adamyň gowudygyny. Her ignäni sançanda Subhanallah diýýär diýipdir. Men başga ýaňa girmäýin. Iş başynda kärgerçilik ýa Edary işla, miziň arkasynda otyn ýa her ýagdaýlar, maşyn, Allany zikr etseň, garaz seni günäden daşalmaga sebep bolýada. Günä etseň basym sogap iş et diýipdir. Eý ýaş oglan, bir günä giriftar bolsaň, bir oba barýaň bir günä giriftar bolýaň, ýa şäherde, ýa hemsaýaňdan, ýa daşdan, ýa garyba, ýa öz içeriňden bolýa, Şu günäň yzyny alyp gitme utarsyň. Şoňa mäkäm bol. Şu günäni dumbalydar yzyny alyp gitme. Tirkeme ertir ýene şu günäni. Guşy bilen, mobaýl bilen habarlaşmak ýa her näme bolsun. Ýa şumara seri basym hezf et aýyr, e, şony yzarlama utarsyň. Hiç kimiň ýüzüne galma. Oňa Pygamberimiz aleyhisselam aýdypdyr, Es-sirra bis-sirri wal alaniýete bil alaniýeti. Keza fil hilýe. Şu Muad ibn Jebele aýdypdyr. Ýaş oglan diňle. Ogrynça günä etseň, Yzyndan bir ogrynça toba et diýipdir. Emme açyk günä etseň, hemme kişi bilse sen şo günä edeniňi, açyk toba et, halk toba edeniňi-de bilsin diýipdir. Muňa riýakarçylyk diýmeýärler, pygambaryň aýdan kesi. Bir günäge ogrynça giriftar bolupsyň-da, göz, dil, el, aýak ýa her günah bolsun. Öýüňe gelýäň, agşam ýatjak bolýaň, ýorganyň, patuw, malafa üstüňde. Ýatyň, içeriň habary ýok. Garaňkyda Alla bilen kepleş, toba et-de ýat. Günä ogrynça boldy, tobany ogrynça et. Hiç kime aýtma. Hiç kime aýtma. Özüň menen Allaň arasynda galsyn. Namaz okaýaň, öýleden öwünçä şo günä bolupdyr dämi? Öýle namaz okaýaň, parz bilen sünnetiň arasynda. Parzdan soňram, sünnetden soňram bir oturda, Eý Rabbym Allah men etmişime peşiman, maňa towfyk-y hidaýat ber diý. Şeýtan la'nat etsin Allah ony. Şeýtan aýdar, Weý sen toba edeniň bilen işdi ýene şo günä saňa gelýä. O biri bolmasa o biri. O biri bolmasa o biri saňa ýene günä gelýä tobaň peýdasy ýok diýip. Şeýtan galat edýä aýdýa. Allah tobaň peýdasy bar. Näme diýip, sen günäň yzynda gezeňak. Şu gürrüňi her hepde aýtsam-da azdyr. Sen günäň yzynda gezeňak. Sen bizar günüňme, giriftar bolýaň, birden duçar bolýaň. Ýene-de ikindi namazda Hudaýa men etmişime peşiman diý, tüýs çyn musulman-da sen. Kyýamat gün görersiňiz. Çyn musulman şol adam. Günäň yzynda gezeňak-da. Emma şeýtan şeýtana meňzeş waswasa edýändir. Sen ýene günä etýäň öýlän. Işe git, bazara git, edaraňa git, ýa daş ýurda git. Sen günä giriftar bolýaň diýen. Ýok, şu mahal narahatdygyňy Allaň huzurynda daşyňa çykar. Eger ogryn günä edipsiň, hiç kim görmändir, ogryn-da toba et. Içiňden aýt, hiç kime-de gürrüň berme. Hudaýdan ýaşyrmadygyňy halkdan ýaşyrma diýip türkmen bir kep aýdýandyr. Ol aýtýany bir günä edeniň halka aýt diýdigi däldir-ha. Ol aýtýanlary bir günä edipsiň, bir alym, bir hudaýy dindar adamdan sorag etjek, sorajak, şonda sora diýdigi. Hudaýdan ýaşyrmadyň, halkdan ýaşyrma diýip-de, eden günäňi dostlaň arasynda gürrüň berseň, günäň öňküden-de beter artar. Hudaý halaýan däldir. Allah Taala Settarul Uýubdyr. Bir günä edeniň men Hudaý basyrýa, örtýä. O günäň perdesini özüň açma. O günäň basyrgylsyny özüň açma. Hudaýyň din hormatyny, Hudaý şoň üstüne örtgi goýupdyr, bihaýalyk edip ony açmaly däldir. Es-sirra bis-sirri. Ogryn günä bolupdyr, ogrynda toba et. Hiç kime-de aýtma.